Human Rights Watch gurumasy Türkiýany iki türkmen aktivistini ýzyna Türkmenistany uratmadylyga çağırdy. Hukuk topary olaryň suwsuz tutuk edilmek we gynamalara duçar bolmak hukupy bilen %100 belledi. Türk häkimetleri 18-20 oktyabr aralygynda 3 aktivisti Ahmet Rahmanowy, Kamil Abulowy we Bayram Alalliýewi sakladylar we Istanbuldaky deportasiýa merkezine ýerleşdirdiler. Human Rights Watch tasdiklanmadyk maglumatlar esasında olaryň deportasiýa edilmek hukukynyň bardygyny duýdurdy. Human Rights Watch 26 oktyabrda gişlik häkimetleriň Rahmanowy azatlygy göýberendigine habar berdi. Mundan öň düýbi Bolgariýada ýerleşýän Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Rahmanowyň ençeme günnäp açyk çekendigine aýdypdy. Rahmanowyň azat edilmesinden öň Human Rights Watch Türkiýanyň migrasiýa resmiýetlerine ýolan hatynda 3 türkmen aktivistini zor bilen Türkmenistany uratmadylyga, olary aklawçy bilen üpçün etmäge, şeýle-de tutulukdan boşadyp Türkiýede kanuny taýdan galmaklaryna ruhsatyň berilmegine çağırypdy. Rahmanov boşadylandan soň düýbi New Yorkda ýerleşen hukuk topary Türk resmiýetlerinden tutulukdaky beýlik iki türkmen aktivistini hem distini azat etmäge çağırdy. Türk hökümeti tutulukdaky iki türkmen aktivistini Türkmenistany deportasiýa etmek planlaryndan el çekmelidir. Aktivistleriň Türkmenistanda suwsuz tutuk edilmek we gynamalara duçar bolmak hukupy bar diýip Human Rights Watch gurumasy 27 oktyabrda ýaýradan beýanatynda nyktady. Türk resmiýetleri olary deportasiýa merkezindäki tutulukdan distini azatlygy göýbermeli diýip beýanatda aýdylýar. Soňky aýlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine edilýän hüjumlar ýygyjamlaşdy. Şeýle-de olaryň Türkmenistandaky ýakynlaryna hem basyşlar güýçlendi. Geçen ýyldan bäri türkmen raýatlary Türkiýede, Birleşen Ştatlarda we Demirazy Kiprda awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy protestleri geçirýärler. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari we hukuk toparlary Berdimuhammedowyň 2006-njy ýylda ozalky awtoritar lider Saparmurat Niýazowyň ölümünden soň häkimeti geçmegi bilen dissidentleriň sesini basyp ýatyrandygyny, şeýle-de berk çäklendirmeli ýurtdaky ýagdaýlary ütgetmek boýunça oňoýly çäreleri görmändigine aýdýarlar. Türkmenistan uzak wagtdan beri hökümetiň parahaçylykly tanqidçilerini gazaply jazalandyryp gelýär. Diýip Human Rights Watch gurumasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktory Rachel Denber belledi. Aktivistleriň Türkmenistana dolanmagyndan soň olaryň ýyzarlamalara, şol sanda gynamalara we beýleki ýowuzluklara duçar edilmek, şeýle-de zor bilen ýitirim edilmek howpy bar. Türkiýe adamlary olaryň ýowuzluklara duçar bolup biljek islendik ýerine uratmazlygy baradaky özüniň halkara borçnamalaryna ygyrarly bolmalydyr. Diýip Denber sözüne goşdy. Düýbi Bolgariýada ýerleşen Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy bir näçe çeşmäniň Türk häkimetlerinde Türkiýede ýaşaýan 25 türkmen aktivistiniň tanywynyň bardygyny aýdandygyny belleýär. Hukuk topary bu tanywy girdilen adamlaryň türkmen hökümetiniň tapşyrygy esasında saklanmak ýa-da deportasiýa edilmek hukupy bilen %100 ynanmagy esaslarynň bardygyny aýdýar. Bellesek hem Abulowyň hem de Alalliýewiň atlary bu tanywda bar. Rahmanov mundan ozal sosial ulgamlarda türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Ol daşar ýurtdaky türkmen raýatlarynyň şol sanda Türkiýedäki Türkmenistany migrantlaryň pasport problemleri boýunça Azatlyk radiosyna video interwiu hem beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri koronavirus pandemiýasy sebäpli beýleki döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin noýabr aýynda 2 reisini gurnamagy planlaşdyrýar. Bu barada habar berýän türkmen hökümetine ýakyn çeşmämiz munyň iýul aýyndan bäri guruljak ilkinji charter gatnawy boljakdygyny aýdýar. Bu habarlaryň arasynda medisina işgärleriniň ençemesi daşary ýurtlarda galan türkmensanlar getirilen ýagdaýynda ýurtda virus hadisalarynyň we ondan ölýänleriň hasta köpelmeginden hawatirlenýär. Noýabr aýynyň 1-nji 10 günlüğünde Istanbuldan we Ankaradan 2 uçur reisiniň guruljakdygy ma'lum boldy. Bu uçurlaryň biriniň Lewap welaýatynyň Türkmenawat beýlekisiniň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherlerine gonmagyna garaşylýar diýip çeşmämiz 26-njy oktyabrda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä Istanbuldan gurnulýan uçur gatnawyny 4-nji noýabrda amala aşyrmak planlaşdyrylýar. Ýöne biziň hökümetimizi bilýärsiňiz. Bu seneň aýyň ahirine çenli ýene ütgödülmegi mümkin
mümkin diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenistan avia kompaniyasy bilen telefon arkaly habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synançdy. Avia kompaniýanyň halkara bölümünde özüni diýdar diýip tanıştyran resmi özünde bu sorağa jogap bermäge ygtyýaryň ýokdugyny aýtdy we gatnawlary gurnayan bölümüň başlygyna jaň etmegi maslahat berdi. Redaksiyamyzyň 26 oktýabrda yerli wagt bilen saat 13:16:00 aralygynda eden ýygyderli synançyklaryna garamazdan bu bölümde hiç kim telefona jogap bermedi. Türkmenistanyň daşary ýurtlary adaty howa gatnawy 2020-nji ýylyň 17-nji martynda besedildi. Ýurdun çäginde koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli ýurdun daşynda galan raýatlaryny Türkmenistana getirmek meýilnamalaryny ilkinji gezek geçen ýylyň awgust aýynda ýylan etdiler. Şondan bäri hökümet Russiýadan, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden, Tatarstandan we beýleki ýurtlardan türkmen raýatlaryny getirmek üçin onlarça ýürite uçar gatnawyny gurnady. Şeýle gatnawlar barada Adatlyň habarçylary soňky gezek şu ýylyň iýulynda habar berdiler. Şonda has takygy 15-nji iýulda habarçylarymyz Kazandaky türkmenstanlary alyp gelen uçaryň Türkmenabada gonundygyny aýdypdylar. Şeýle-de Adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Türkmenistana aşmak we ýurtdan çykmak isleýänleriň nowbatlarynyň saklanýandygyny sentýabryň ortalarynda habar berdiler. Çeşmelerimize göre diňe Moskwada adyndan 2500 adam Russiýadan Türkmenistana gurulýan uçuşlara garaşýar. Türkmenstanlaryň ýene ençemeti Russiýanyň beýleki şäherlerinde Sankt-Peterburg, Kazan, Astrahan ýaly türkmen konsulluklary bar bolan ýerlerde de garaşýar. Bu aralykda lewaply we aşawatly medisina işärleriniň ençemeti täze guraljak charter reýslerinde daşary ýurtlardaky türkmenstanlylar getirilse we karantin çäklendirmeleri gowşadylsa ýurtda virus hadisalarynyň we ondan ölýänleriň hasta köpelmeginden howatyrlanýar. Daşary ýurtlardan geljek türkmenstanlylaryň arasynda koronawirusyň täze has howply görnüşiniň tapylmagyndan alady edilýär. Şeýle-de virus çäklendirmeleri gowşadylsa onda ölüm sany geçen sentýabr we oktýabr aýlaryndakydan hem köp bolar. Sebäbi biziň medisinamyz heni virusyň häzirki soňky tapgyryny hem doly ýeňip bilenok diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşawatly Lukman 26 oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häzir tas 2 öýden biri ýasty otyr. Tomus aýyndan bäri häzir oktýabr aýyna ýetip ölüm derejäni heni doly togtadyp bolanok. Ýurtda Covid näsaglarynyň 20 sansyndan birine emeli howa berýän enjam bar ýa-da ýok diýip Lukman sözüne goşdy. Türkmenistanda Tomsuň ortalarynda köpelip başlan koronavirus hadisalary soňky aýlarda ozal görülip eşidilmedik derejede mewjudi. Ýurdun dürli künjeginde günde ölýänleriň sany ýüzlerçe adamy ýetdi we ölenlere tabyt ýetişmedi. Adatlyk bilen söhbetdeş olan medisina işärleri munyň koronavirusyň ýurtdaky iň güýçli tolkundygyny aýtdylar. Türkmen hökümeti dymyşlygyny dowam etdirip, henüz hem ýurdun çäginde hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Bu habarlaryň arasynda Aşgabat şäherindäki Lukmanlar we Lewap welaýatyndaky çeşmelerimiz ýurtda koronavirusyň nowbatdaky tolkunyny aladaly garaşylýandygyny habar berdiler. Türkmenistan ýylatynyň jan başyna iňken tutuk düşýän dünýädäki ikinji ýurt diýip World Prison Brief internet nesriniň tanawynda bellenilýär. Tanawda iň köp tutukly ýurtlaryň bäsliginiň başyny Amerika, Türkmenistan, El Salvador, Rwanda we Kuba çekýär. Tutuklaryň sany boýunça Türkmenistanda her 100.000 adama 576 bendi düşýär. Türkmenistan türmelerinde saklanýan bendilleriň sud edilýän we boşadylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Türkmenistanda tutuklaryň ýitirmedilmegi problemasy hem saklanyp galýar. Şu ýylyň fevralynda Merkezi Aziýa boýunça analitik merkeziň çeşmesi häzir türkmen türmelerinde 35.000 ýakyn tutugyň saklanylýandygyny, muňa ýurtda bendiler üçin ýetlenen türmeleriň kabul edip biljeginden 3 hesse kändigini aýdypdy. Azatlyň çeşmeleriniň maglumatyna görä, häzirki wagtda türkmen türmelerinde saklanýanlaryň sany 51.000-den hem geçýär. Sol bir wagtda Türkmenistanyň ýylatynyň sany baradaky maglumatlar boýunça hem soraglar saklanyp galýar. Mundan öň azatlyň çeşmeleri Türkmenistanyň ýylatynyň 3 milliondan hem azdygyny aýdypdylar. Egerde çeşmelerimiziň maglumaty hakyky ýagdaýy suratlandyrýan bolsa, onda türkmen türmelerinde ýylatyň jan başyna düşýän bendileriň sany World Prison Brief nesriniň getirýän görkezijilerinden hem ýokary bolup biler. Hukuk guramalarının çağırışlarına garamazdan türkmen türmeleri halkara gözükçülerinin garasy tynçylaryň baryp görüp bilmeýän ýerleri bolmagynda galýar.
halkara hukuk kuramalarının hasabatlarında aydılmagyna görä Türkmenistan ýönkülýän günäni boyun aldyrmak, adamy özüne we başgalara garşy görkezme bermägi mezur etmek üçin ulanylýan ýowuz gynyk basys praktikalarının iň giň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Azatlyk radiosu türkmen türmelerinde bendileriň gynamalary sezibar edilýändigi barada hem maglumatlary beripdi. Adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara ýygnaklarda türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň türmelerinde tutuklaryň gynalmaýandygyny, olara wagtly-wagtynda nahar berilip, olaryň saglygyna seredilýändigini öňe sürýärler.